Aho, oğlacık. Bize malmacığı yayacaktık da. Her kim öz payına düşen niye? O ne hili? Ine şu çılıcağa seret, alma men tarafımda durdu. Şette alam sen tarafında. Sana göz jağıdını kırpıp durdu. Beybe. İyi ver de. Çöp çalamam ip görsün ha. Şolardan asiyicidir. Beyle olsa. Ine bu topa menki. Ya gözün oynayacak mı? Ne adı oynasam şeydi oynarına. Yer ol ya. Dimek. Aha! Tigrim men kolyada. Sebep olam men tarafımda durdu. O ne hili? Tigir men tarafımda dura. Bar topun oyna verdi. Şet dalin yiyip. Ay yok. Koy ver. Yok, koy Koy vermem. ver diyen. Koy ver. Yok. Koy ver. İy vay. Yer ol ya. Bir şartım var. Ne hili? Topları kim köp salsa, Ne ammol ya? yenen tigral ya. Demek tigir menki da onna. Görayız. Görayır. Yengilsen meňem bir şertim var. Näme? Utulsaň gozucuk tüýü ören nädejek diýen goşgyny aýdyp berýän. Ya gereğin koşku olsun kılıcık. Yadadım ay. Menem ýadadım. Yöne seret, men yeňjegim görnüp dura. Yeňji men molaymasam. Birinji topu men sallym. Şoň üçin men yeňiji. Beýle bolsa, iň soňky topa men sallym. Tigir menki bolýa. Be, siziňem şo ılalaşyp bilmän ýörşüňiz ay. Ilalaşyp çyk hereket ediberseňiz bolmaýarmy? Paylaşyň deňden, oýnaň agzybir bolup, özüňi süýt saýmaly dostuňy gaýmak bilip, gysganmaň zadyňyzy paylaşsaňyz köpeler, şonno diýerler size, agzybirje körpeler. Paylaşın deňden, oýnaň agzybir bolup, özüňi süýt saýmaly dostuňy gaýmak bilip. Bu senki, bu menki, galan zat
İş